çeşmelere göre ayarların sürücülük şahadatnamasy täzelenmeýär ýa-da asla berilenok. Ulug sürmek şahadatnama hukuklary almak üçin param bahasy $1000 we $500 hukugyny täzelemek üçin. Şeýle gymmat lezzet alyp bilýänleriň sany gaty az. Haramda Berdimuhammedow ayal sürücüleriň mümkin bolýança az bolmalydygyny ýar. Haramda Berdimuhammedowyň jins taýdan deňligi barada aýan sözlerini garamazan ayalaryň hukuklaryny ýygy giderli bolýar. Purchase your tracks today. Ey ilahi emine Adan yodu atlanalina